بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، الثالث بلك درس برنامج نواقض الإسلام دوامته. Olam üçüncüsüne gelip ettik. Näme diye men lem yukeffir el-müşrikina ev şekke fi kufrihim ev sahhaha mezhebehum kefara diye. İmanını bozup näme murtetliğe çıkarayan zatlaryň üçüncüsü. Şu agzalan zatlaryň haýsam bolsa birini bir musulman diýen adam näme aýdyrlaryndan edilenden ya bilenden soň eslenäm bolýar, murtet bolýar, kafir bolýar. Olam näme müşrikleri kafir saymasa ya kafirler kafir sayıp bilmese ev şekke fi kufrihim ya da näme şeklense kafir mi ka kafir dem ka yani birinciden näme wapşe şolan kafirdigine şeklenene wapşe kafir dälli a bir näme kafir diýesi gelýär şeklenýär şeklense de ev sahhaha mezhebehum ya da näme müşrik diýär kafir diýär ýöne şolan näme ýol ýörelgisi mezhebi dinem dogry diýär. Kimde kim şu zatlar essename dinden çıkýar, kafir bolýar diýär. Şoň üçin türkmençilikde de näme ginden ýaýrandat olam orsa ýewreýe gedek galyna näme diýerler, olar kafir diýmek bolan, dini başga diýmeli diýerler. Nämeden ine şu zatlar murji'eleň akidesinden gelip çykanlar. Ýok, beý diýmeklik bolan. Allah Taala näme ýewreýe de kafir diýdi, hristiýana da kafir diýdi. We Rasulullah ikisiniň garşysynda näme kafir diýen, kafir diýip jihad etdi. Şoň üçin Allahyň we Rasulynyň kafir diýip hökm eden adamlaryna näme bizem hükmani suratda kafir diýmeli bolýar. Diýmesek, ya şeklensek, ya şolaňam dinini, mezheplerini ýol ýörelgüsin dogry saýsak, näme murtet bolýar, dinden çykýar. Indi gelin näme açyklamak bilen. Wa hadihi al-mas'alatu khatiratun jiddan. Yani kafire kafir diýmesizligem näme? Ya olan küfründe şeklenip, ya olan mezhepleriniň batyllygyny näme dogry saýmaklygy näme gaty bir howply, hatarly mesele diýer. يقع فيها كثير من المنتسبين للإسلام. قيل ثغر نامه özüne musulman diýenden köpüsi şu näme üçüncü dinden çykaryan bady etýärler diýär. Men lem yukeffirul müşrikin. Kim kafirlere näme? Kim müşrikleri kafir saýmasa diýär. Yaqul ana walhamdulillah ma indi şirk. Gurna şeňa näme diýär? Alhamdulillah mena musulman diýär. Şirk edemek diýär. Şirkin nämedinden bilen gaýtýanam diýär. ولا أشركت بالله الحمد لله ibadetlemem Allah için et yani Allah'ıma da şerik getiremekte. Yani o adamları da bana kafir diyebilecek geldi. Şunu şey diyelim. Bir onlara ne diye? Sen onlara ne? Nekulu lehu ente ma arafta dine diye. Onunla sen aslan uyan dinini tanımansın diye. Sen ödünü yön koyan dinini bilmensin diye. Sen ödünü yön koyan dininde sen kafir diyebilecek gelleyen adamlarına ne? Kafir deyip geldi. Allah Teala ne diye? Laqad kafara allazina qalu İnna Allah thalithu thalatha diye. Allah Teala näme? Allah üçün birdir diýenler. Yani İsa Hristiýan akidesine aýtýar. Şolar kafirlerdir diye. Biz näme diýäse olary onna sen uyan dinini, özüňi ýönköýän dinini bilmensiň diýär. Yecib an tukaffira men kaffaraha Allah. Şu dinne şeýle bir asıl kaide var İslamda. Olam näme? Allah'ın kafir diýenine kafir diýmeli. Hükmani suratda. Allah halal diýenine halal diýmeli. Allah haram diýenine haram diýmeli. Inne gelip sen Allah'ın haram diýenine haram diýmesen ya kafir diýenine kafir diýmesen şu dinne näme bolýar? Murtet bolýar, dinden çykýar. Ve men eşraka billahi azza we cel ve tetebarra'u minhu kema tebarraba İbrahim min abihi ve kavmihi diye. Ve näme şu dinin yine sana buyurýan adı näme? Ve men eşraka billah. Kim näme? Allah ikilik etse. Allah şirk getirse. Allah etmeli ibadetlerini başka yoluna sarf etse. Senem näme İbrahim aleyhisselam, İbrahim peygamberin näme atasından kavmundan paklenşel senem paklenmeli. Şolar kafir saýmaly, şolar batyllyp, nahak saýmaly. Zuhruf surasynyň 26-27-nji aýatynda İbrahim aleyhisselamyň sözüni bize ýetirýär Allah Taala. Näme diýdi İbrahim aleyhisselam? İnneni bara'un mimma ta'budun. Men sizin ibadet etýän zatlaryňyzdan pak diýdi. Yani olar but ibadeti haqqyllal. İllellezî fatarani fe innehu seyehdin. Meger men özümü näme meni halk eden Allah'ımdan näme paklemek. Yeketek meni yaradan Allah we men şoňa ibadet etýän o men dogry ýola seyehdin gönüpdir diye. Ondan başga siziň bu ibadet etýän ay, günleňiz ya daşlaňyz, butlaňyz ol Allah däl diye. Men olardan pak diye. Olara siz ibadet etýän modan men ibadet edemek diýip näme
ata babasının näme ibadet edip ýören hudaýlaryndan näme İbrahim aleyhisselam päklerini. Taýyp, bular düşünüpkül. Näme kafir diýmeleken. Wa şeklenmekligen bolan okan. Aw sahhaha mezhebahum diýdi näme we hadihi eşek. Yani kafir diýmesizlik näme bir yaman gelip olan mezhebine de doğru diýmeklik iki yaman. Düşündüňmi? İki yaman erbetmi, bir yaman erbet? İki yaman erbet. Düşündüňmi? Yani diýermäme ýa men Hristiýan ýewreýe kafir diýiljekkä, dini başga diýer. Bizimkiler dini başga diýerler. Ýöne dinine uymak bolan ok diýerler. Dogry dämi? Dini başga olan özlerine kafir diýilemizler. Ýöne bizim dinimiz var, olaňam öz dini var. Ya biri näme diýer? Yok, şolong dinim doğru diye. İstesen olong dinine de gir, istesen Evrey dinine gir. Hemmesinki doğru diye. Bul in erbedi diye. Tayyip. Ve hadihi eşed iza sahhaha mezhebahum diye. Bu in erbedi diye. Kafira bir diyenak ve olong dinine mezhebine de näme yalňyş batylam diyenak diye. Ew qala fillezî ya'malunahu nazar. Ya dani näme dogrum diyenak dani ay bir edil olong kynam bir näme delilleştirsen bir delile geljek ýalakla diye. Edil bir dogrum diýenak, näme ýalňyşam diýenak tanym ay bir edil delille getirsen delilleştir boljak ýalagam diýip näme umumy gumurtu etýär. Ýalňyşna da keskir ýalňyş diýenak, dogry da ýalňyş diýenak da bir gumurtuk gurrun etýär. Ay fihi nazar diýip bir dogry samma bir ýalňyşam bir umumy alanda bir näme bir delilleştir bolýan ýani gurrun etýär. Hada innama huwa ittihadu wasail. Aw yaqul haula'i juhal. Hada innama huwa ittihadu wasail. Yani olan etýän zatlara bir müşrikler araşdyrlar, öwliýalar, pirleri. Ay bir olan etýän zatlara bir näme Allah ýakynlaşmaklyk üçin bir näme bir wesiletdir da diýen bolýar. Şunu bir siyasi gurrun eden bolýar da şunu. Bir ırzini alak gurrun etýär. Sen bir näme sadaka zekat berýän, agdy bekleýän bir Allah ýakynlaşak bolýar. Olaram bir benneler näme bir ilmsizlikden zatdan bir özlerçe näme ay şu zatlaram bir inşallah edibersek bir Allah diýetýär sorun, Allah diýetip ýalňyşlagam näme? Allah diýmän ýalňyşanyň kyblen deň bolmaz baýdy. Käbirin hüjjeti şu. Edil Allah diýip ýalňyşanyň kyblen näme? But diýip ýalňyşanyň deň bolmaz baýdy. Olar buda Hudaý diýip müşrik bolýar, emma bular näme? Allah ýetjek bolup araçy tutdular diýär. Şoň edil Allah diýip näme? Allah ýetjek bolup baýra çokunup ýakynlaşylar etse, edil näme? Allah bir erbet darat durmaz ya da bulon qombur näme bir wesilet bir isbatlar zatlar diýdi. Ya danim ha ulay juhal bolar näme bir siz bir aquly bilimli adamlar sakalyňyz bar adyňyz bar. Olan sakalam ýokkan okumanlar adetmenler bir ilimsiz adamlar diýe. Bilmesizlikden bir şu zada näme düşäýipdirler diýe düşündiňmi? Wa yudafi anhum diýe. Wa şeýdiler näme müşriklerin arkasyna diýe. Düşündiňmi? Aw yaqul ha ulay juhal wa waqa'u fi hada al-amr wa şunama şiyan şirklerine zatlarda ilimsizlik bilen düşüpdirler. Ha we yudafi anhum şeýdi bernama awdan urlan bolup zadadan mutnama şirkin müşriklerin arkasyna alýar. Fa hada ashadd kufran minhum. Şunama in erbedişi. Müşrikin näme etýänni düzetýän, dogurlayan in erbedi. Şunmy? Näme şi li'annahu sahhaha al-kufra sebäpden ol näme kafirlik düzlejek bolýar. Kafirligi delilleşdirjek bolýar. Ve sahhaha şirke müşrikliği düzeltecek bolýar. Müşrikligi şirknäme dogry saýjak bolýar. Ew şekke diýär. Ya da näme şeklense de bolany. Kafir bolýar. Fa naqulu lahu inna näme yanqiyalak şirki müşrikçiligi delilleşdirip dürslap olan arkasyna ödüm bize musulman elhamdülillah ýöne düşünmen ödüm edemek bu zatlar diýär. Men bir Allah ibadet etýän Bastanamda on şagyryan bu zatları edemek diye. Yani diýemilje, müşrikem diýiljek gelýär. Şunu alaklara näme diýär? Kawnuka musliman we tabi'an lir-rasul sallallahu aleyhi ve sellem. Sen inne öňe musulman diýen bolsaň diýär. Çyndan. Ve hakykatdan Rasulullah eýerýän diýen bolsaň. Näme? Rasulullah näme? Şu müşriklere kafir diýmeklik üçin uğradylýar Allah tarapyndan. Ve şolara näme garşysyna bir Allah'ın birleýän çalar. Näme? Qital etmeklige, jihad etmeklige uğradyldy diýär Allah tarapyndan. Asla Rasulullah sen müşrik diýilmeýän adamlaryňa kafir diýilmeýän müşrikler Rasulullah kafir diýdi we olan garşyna uruş etdi. Ve olan wastabaha amwalahum we dima'ahum. Ve olan näme mallaryny, ganlaryny halal etdi. Ve qala ve adam näme şu eden zadynam Allah ýonkudy peýgamber. Öňümden Allah buyurdy diýdi.
Ve kavkâle umirtu, yani Rabbim bana buyurdu diye şey etmekligi. En uqatilen nas, adamdan karşısında din urş etmekligi. Yani Resulullah'ın öz iştihadi değil, öz bir tapan yol değil, yok. Senin şeklen adamdan kafir deyip olan karşısında neyme din urşunu etti Resulullah. Ve ödem şu amalını kime yönködü? Allah'a yönködü. Yani Allah'ın buyruğuyla ettiyen men adamlar diye. Men dine Allah'dan sizin aranızda araçı, şoň üçün edin diýen adamdy, ya etmeň diýen adamdy meni ýargarma. Bu Allah'ın hükmü diye. Näme diye? Umirtu en uqatilen nas. Allah bana buyurdu diye adamların karşısında hem urş etmekligi. Haçalaçenni liyekulu la ilahe illallah. Ta la ilahe illallah deyip Allah'dan başka bar ibadet etýän zatlaryny taşlayan şalar. Ve ibadetlerini bir Allah etýän şalar. Şunu diýdiler mi bolly olur näme menden halas diye. Eýem olur bizim öz musulman doganmyz bolýar, jany, maly, gany näme goragly bolýar. Ýene bir hadisde näme diye bu'istu bis-seyf diye. Uğradylymda galyş bilen uğradylym diye. Şunun ben İslam dini elmadama örsem bolmaly. İslam dini güýçli bolmaly. Şoňa başga bir hadisde Rasulullah näme diye el-islamu ya'lu ve la yu'la aleyhi. İslam elmadama beýikdir, oňa hiç zat näme beýil bilmez diye. İslam elmadama näme baýdygy beýik, sesi hemmenkiden näme güýçli batly bolmaly. Şoň üçin näme cihat diýilen adam näme la ilahe illallah sözi hemme sözlerden näme beýge galmaklyk üçin şuň hökmi hemme hökümlerden näme batly güýçli bolmaklyk üçin cihat edilýär. Şoň üçin men ugradylym galyç bilen ýani güýç bilen. Rasulullah Allah tarapyndan näme gollaw berilen, goltqu berilen. Tayyip şu gyljy men haçanat şeýle ulanmaly. Şoň jogabyny aýtdy. Bu esli bis-seyf. Galyç bilen ugradylym. Cihat bilen ugradylym diýär. Öle haçanat şeýle din gyljylanýar. Hatta yu'badallah. Ta näme adamlar bir Allah ibadet etýän şeýler. Adamlar şirklerini, küfürlerini taşlap bir Allah näme ibadet etdilermi? Indi o gylç näme ol adamlary goramak üçin bulanýar. Başda ol adamlar näme şeytandan, kafirlerden goramak üçin näme cihad etdik. Şeydim Allah'ın nuruna sallyk, İslam'a sallyk. Giren soňlar ýene şu adamlar näme öň näme şirkde, küfürde gelýän adamlardan goramak üçin bulanýar. Gylç diýilýär elmadama öldürmek üçin bulanýar. Gylç diýilýär da'wat ýaratmak üçin bulanýar. Tayyip. Ve Enfal surasının 29. ayetinde näme diye Allah Taala'dan buyruk ve qatiluhum. Yani musulmanların hemmesine buyruk. Ve qatiluhum. Yani kafirleri öldürün diye. Olan karşısına urş edin diye. Cihad edin. Haçana çenni. Aslında İslam näme ölüm yetimi urşu jen alana. Yöne näme küfrü bundan beter elbette var ya. Ve qatiluhum. Näme urş edin diye hatta la tekuna fitnetun diye. Ta şirk kalmayan şadi. Ta yerin yüzünde şirk bolmayan şadi. Yani näme İslam'ın urşy näme ýurt almak üçin, ya mal almak üçin, ya gyrgyny almak üçin nälekenlänim adamlar näme adamlaryň benliğinden näme Allah'ın benliğine çıkarmaklyk üçin ekan. Adamlar şirkin, küfrün garankylygyndan Allah'ın İslam'ın nuruna çıkarmaklyk üçin. İslam'da näme urş, şuratlar üçin buyruldy. Näme meşru edildi, urfat berildi. Emma kafir adamlar näme ters düşünýär. Musulman cihad edenler ýurt üçin, kurs üçin, mal üçin, mülk üçin etýänler. Ýok. Bizim näme Allah'ymyň bize berýän mülkü hiç gutarana. Musulman hiç hasan näme baýlyga, ýa-da mätäç bolan adamdan. Allah bizi yaratmakar elemizin garnyna kakna, bizim ırzkymyzy boýnandy. Irzkyň hiç kim näme alyp bilenä. Maksat näme eken cihatdan, İslam urşundan maksat näme eken adamlary peslikden, beýiklige, garyplykdan, näme baýlyga we köp hudaýlykdan näme bir Allahlyga çağırmaklar eken. Garankylykdan, zulümden näme ýagtylyga, adala çağırmaklar eken. Haçanaçen musulman cihad etýär, Allah'ın buyuran şeýle çeldi. Yani bizim öýdümizde näme bu zatlara höküm goşup, höküm aýry bilenler. Şeýlem näme eken hatta la tekuna fitnetun. Ta yerin ýüzünde näme fitnet bolmaýança. Fitnet näme? Yani eşşirk. Yani yerin yüzünden şirk, küfür götürülýänse inşaallah musulmanlaryň cihadyna näme diýilme ýok. Kıyamata şirk barmy? Kıyamada şennem näme inşaallah musulmanlar cihad eder. Ve yekuna ad-dinu kulluhu lillah ve näme ibadetler baram Allah edilýänçe. Yani haçanda şirk götürülse näme bar din, yani bar ibadet bir Allah edilýär. Şoň üçin biz cihad etýäs, bar adamlar bir İslam'a girip bir Allah ibadet etýär. Şuňa geldimi? Şu maksat amala aşyrdymy? Bolu näme gylç öl wazifasini ýerine ýetirdi. Taýip, bu näme
Hı? Ya, tuttu da.